Yegen oljuy ýagdyr diýär. Şoňa jogap musaýsam çözülmedi öýdýän. Öz yegenim özüme düşman boldy. Meni öldürjek bolýar. Dostlamam. Garnaş urumyz bar bir owada filanýan adam annagy diýip. Inna olam janna düşdi. Men dedim, ahir dedim, şunu düşünşeýinem temany ýapaýynam diýip öýlerine gitdim. Bardym otyr aýyna. Bandan gyla bar ýaly. Şiş. 6 ýaşyna rowşan çyklay. Yegen dedim. Şu elinden telefonuny alýar dedim. Indi biz öldürme pajda dedim. Pajda girýär solunu gyryp çykýan o biz o. Sen nädip arkaýyn ýatyp sen näil çagaý dedim. Sen elinde nice adamın gany bar o dedim. Men öldürýän dostam öldürýän. Annaga da bir ýaşly adam o näme üçin öldürýän diýenler. Daý sana diýmedime diýjek ya bolyn annaga halama gaýama çalışýar diýip. Ol ketekde horozyň aýagyna basan ýaly bolla. Bolýa diýdim, belli diýdim. Zametkan aç. Men diýdim. Boss 550 belli. Dostum mekan Japo. Japo 93 yaz. Mergen pottu dostum. Onun belli. Pottu VIP diýdi. Annagana maýryk goýursan aý diýdim ha. Anadır da. Men nagy goşgaýdynym üçin taýak ýen çaga. Hani kakam synogat gower ya. Ýöne işiň taşlap, malyň taşlap synogat bilen meşgullansaň taýak ýýän. Şähere dwa ýurnym goýuna bardyma? Dom kultura gelen ýala. Öýüň walyna raýalur. Bu näme diýdim bolyn? Men fortepiano gatnadym bolyn. Raýala berdiler diýip. Skripka da gatnadyňmy diýdim. Howasym maly berdiler. Saksofonum mu diýdim. Ona ýa-ni çalaýsam kam diýdim bolyn berdiler diýe. Men nagy diýen. Munşa da howasym maly diýen boldum diýen maýyp bolmaly. Traumatologiýada ýatyrsyň bilýän. Näme boldy diýdi. Syngata howasym maly bollar. Doktor gelip ýagdaýyň sorady. Sen nämeden beýle boldun diýdi. Raýal çalasyp geldi. Eliň näge ýyşyk diýdi. Ay skripka uranjak boldum. Dodoň näme boldy diýdi. Tüýdüge uranma türkam. Synnot. Men ýa şymyr çagalan bagtyna maşgalada ene diýip bir zat bolýar. Hani ene de saylap goýardy. Nirde şustur şymyr çagasyny has goýardy. Näme de senki dogry bilýärmi? Eneň wa? Bas. Senki ýalyň şembolsa senki dogry. Agtygma degeniň eli kesilsin. Agtygma degen balnoy bolup ýatsyn. Agtygma degen bu dünýäde ýaşamasyn. Ay maňa degsen ölmeçen ýol açyp bilýär-de ene de o. Birinji investorimde da pahyryjym. Pensiýaja wat sebäbi. Enem pensiýaly sen üçin toý, sen üçin bayram. Şu wagtda pahyryjym dünýeden ötäýdi ýoksa ama şu döwürde da TikTok'da enejan videom tutanok diýsen bilýärmi? TikTok başlygy nirde diýip sanrap gidip öýüne tapyp Adel men akkauntuma polnu açyk goýup bererdi. Şoň görülsün yer ýüzüni görülmese de diýip. Şu erbet komentary ýazýanlara ýeke tutup şöwrerdi. Agzyny ýyrtardy. Ay Hydyryň enesi bar o komentaryýasyna erbet zat ýazmaň diýip ýaýdan berene ederdi. Inen arka at kazan niyadım da men içimden van son ona akıl yalnız eken atan arka eken atan fakir görmedik bile atam alaktıla yenem
Atamam şoň üçin ölen ýalwaryp Türkiýe. Götürmek diýip bir söz alaýyn. Plan ýa-ni götürýär. Planam götürüp başlady. Planam götürüp ýör. Ýok, ene sözüň asyl manysynda ene Hydyr şu götürdi diýip bolýar. Götürdi. Ýöne şolaň eline seredýän bir jisim ýok. Boş. Ola pikirleriniň bu güýç meselesi götürmek üçin diýerler derdiňi dağlar, daşlar götüräýmese diýip. Şonu ýaly dertli adamlaryň derdini götürýän bolmaly. Onu isen ama götürülmejek derdiňi beren ok diýerler. Ne men öz derdimi özüm zordan götürýärse. Ýöne şu öz derdinden artykmaç ýene biriniň derdini götürýänler malades o. Hem özüninkini götürýär, hem başga biriniň hem derdini götürýär. Ýöne has güýçli oglanlar bar, mendiýän. Özüninkini götürýär, başga biriniň derdini götürýär, ondan soňra gidip zalda daş götürýänler bar. Ýok, koşul güýç meselesi. 100% güýç meselesi. Biram näme söz alaýyn? Böktürdi. Ay planyny böktürdi. Düşünmeýän adam bolsa, türkmen dilini kitapdan öwrenip bolsa, gözüne gelýär-de. Mekan Gurbany böktürdi diýse, Gurban böküp garaşyp duranlar diýär-de. O näme böktürüp beden teriye malummy? Ya böktür ýaly, o näme bassekan starşysym bal bökşü 12 metram bolsa diýer ýaly ya. Ya o saňa näme batutmy böktürür ýaly. Näme böktürdi? Ay planyny plan zamanada böktürdi. Manat berip bol böküp durdy ýene ýaly. Ya da planyny sokdu, näme sokdu? O ne sokur ýaly, saňa razyetkami? Ya ol bol sokdu diýdim käýa. Ya da sözleň ýeri ýitgeýär o. Mindirdi. Ne taksis mi? Gelmine dogon diýdim, näme diýdi? Ya planyny uçurdy. Gözüme gelýär. Ay toyluny uçurdy diýse, toylu kanat kakyp ýöm kären ýa-di. Uçup ne o zaňa samolyotmy? Ya bat börek mi saňa uçar ýaly? Ya utkamy. Planyny böktürdi, sokdy, plany uçurdy. Bir şu situasiýam göni ahdy bolmaly bir. Ya sokulmak gowdat mı kayap? Ya da bökösi gelýärmi ka bökönüň? Gara sözleň ýer gowy ýitgeýär soňky döwür. Plan intifal etdi diýseler, näil bar kasam. Gaýnatdy diýeliň ýa-da planyny gaýnadyp gitdi. Plany baklaşga boldy diýeliň onda. Näme boldy diýse düşünüp gülle boşady. Yer taýar bilýärmi? Bir hili manysızrak bolýardy, ama böktürdi. Ya planyny mindirdi, maý diýerler ha. Men gözüme gelýär bir zada maşyna mindirendir diýende. Sokdu da diýme oşany ulanma. Enemi hatamyz bize balam diýetdi, o şey diýip ulatdylar da. Inni da o sözüň enesini ulatdy. Ullokan 40 ýaşan genneje därne balam diýip ýör. 50 ýaşan ýaşulan balam diýip çagyryp ýör. Aňyrdan agtyger diýen aýaly gelýär. O zar bolluk balam sözünde var diýmäge zar bolluk. O komnatda da çağan bir gowuryp "Oy balacygym balam" diýsen aňyrdan heleýin gelýär. Elokla boly. "Kim bilen gurlaşdyň telefonyna" diýip. "Turo çağama balam" diýen telefonyna gurlaşamak diýip. Ululyp eşek ýaly oglanlar söýgülsüne de balam diýip ýör. Var bolluk inesini uladaýda haly sözüň. Inne ha savremenleşdi. Balyalar.
Emin birinji gezek bal sözünü üniversitede eşitip gördüm. Oraz goly sen balyň yetmedi di. Balam. Bal nerede? Vay bal. Balyň kemerini oraz goly akylly otur diýilsek ýa. Bir biziň eýhamyzy açyp rever knopkamyza basyp giden ýaly. Geldim diýse bardım. Bolýam diýse hawa. Plaza şeýlemej diýse bolýa. Bir hili köp gaýtalamasaň inanmajak ýaly ýa-da köp gaýtalasaň hasynanjak ýaly bilýärmi? Menim pikirlenimde akıllaryň ýanyna gitdim ha, bira tok diýdim, bir biziň eýa knopkamyzy açdym, näme boldy? Ýöne bir zat 3-4 kere gaýtalap ýören boldukla, hawa bolýa. Ona bulgurruň berdi. Aýurmyn non neydi? Epes wagtyň toýly mekany biri bardy şol. Dosty geldim diýenne bardım diýip barmanlar diýdi. Şo sebeplem inni 2-3 kere gaýtalayas bardım diýip. Şo sebepli bütün insaniyet ejir çekýär diýdi. Men diýen näre bu işimizdeki sek diýen agtyklanmaly inandyrmak üçin 11 gedek daha gaýtalamaly bar, 12 gedek daha 12 gedek gaýtalamaly bar diýen agtyklanmaly. Hawa. Bardım. Bolýa. Ama sanyna bulaşyp birden bilmän 11 gedek diýäýse, "Ne şoto 11 gedek diýdiň ha? Yalan söýlejek bolýam" diýdi. San bulaşyp diýdim. O janawaryň dagy gülýala eken ne janawarlygy? Halal 7 hazynaň biri. Horozlay. Ýöne şoň orçasyny aýtsalar ýüzüňe reske ýeňse damaryň çekip ganyňyz gata guraýan. Kiçkem kakam kino götür ferma hakyna bolýan. Aýtdylar geçýär-de pituh diýip. Men näme kakam şunu alyp paýşdy kino guraýam käre diýip. Soňlolum bolýan bildim emle. Bağlarda da babulyalar pituh paçam diýip durda. Ora jana seredim. Ýönüp adama diýlenip bilemok näme üçin janawarlarda günäde ýok bolýan bir hile geçdilýär. Mysal üçin koyun niýsen araý oňa türkmen sözem gowy geçdilen aklaý adama diýmeler baran. Ýa-da plany akula gördüň ömrüňde akulam diýip onu niýjek bolsaň akulanyň konserwe diýip ýerler kitdi hiç da ýenok. Eksan balyk çeýnany akula. Kit ondan ula. Ýa-da diýeden ula pilwara ol. Pile mana hindi de üstünde. Kakosla şap görlora. Pil gördüňmi sen? Hindi gelmän bardan pile min nurwaýly ýalar jannos. Pilwara diýeden ulam diýip. Ýa-da eşek sözüňe diýmeler o birek. Hani eşekde günä ýok, ýöne pikirlenýän bolýan. Eşek düşünükli ýöne adam eşek bolsa gowy däl ekenna. Adam bolmaly ekenna diýmek. Umma diýjek bolýanym pituh bolmaň dost, adam bolyň.